İňňesinde ölüm zäheri, gylgyna ýamanlyk ennegi bolan bir içýan gedelenje çykdy. Ol süýrenip giň suwun kenaryna geldi, hem de aňartyna çykmak istedi. Geçmegiň çäretini tapmady. İýidine dolanmagam islemedi. Bir pışwagy oň bu ýagdaýyny gördü, hem de oňa rehim etdi. Onu arkadyna mindirip, yüzüp barýan ugruny başga kenara tarap öwürdi. Şol wagt ulana bir ses geldi. Diňşirgenni. Hamala içýän öz çanany bir zatdan urýan ýaly. Ol bir näme ses diýip içýändan sorady. İçýän bu ses sen arkaňa urýan iňnämiň sesi. Ýöne men sen çanaňa iňnämi näçe ursam da hiç dadyň çykmajagyny bilýän. Şonu da öz kılıgına erkedip bilemek deydi. Pışvağı öz-özüne in olsa bir ervet kılıklığın yaman indiginden ve hilal edici innetinden onut kılıkları halat etmektir deydi de suğun koynuna çömük gitti. Hamala hiç kaçan döremedik yali içyanı tolkun yoktu. Her zaman şerin hem de ervetlerin mecridinne, bet häsiýetliň gurnayan özünün hile fiilinne, garp bolmak tolkununa çümmöklüğü häsiýetlidir. Şeýdip halkyn ondan halas bolmagy behlidir.